Yadımdan çıkmaka. Bağlacığıma can edeyim ha. Bugün oğulcum iyi rak gelir. Neyme alan o kahve? Aladana mı ka? Alo. Alo? Salam aleyküm ece. Gowmaya deylen. Ve aleykümselam bağlacığım sesine döneyim. Oğulcum bugün iyi rak gelirsin ha. Näme irak varmaly düşünmedim. Ay, bugün ecen doğulanın ahireyim. Ha, dowlananyň bu. Bugün yine öňküler ýaly. Yadından çıkardım ötýän oğlum. Bu aladalar bilen men irak barp bilmeýän haja. Ýöne sowadyň uradan. Wah. Irak gelip bilen okda sowadyň uğraçak bolýarmy? Bana şol öňkü geçen 18 ýaşym uğradaýgyn. Alo ece. Canın başka aklın bana satılıyor. 18 yaş tapıp bir ay duklaşı. Benim karranımın ziyanı yok. Karratmacak olyan kerenecemi. Benim karranımın ziyanı yok. Karratmacak olyan kerenecemi. Hey dukançı, dukançı, 18 yaş tapıp bir ay dukançı. Hey dukançı, dukançı, 18 yaş tapıp bir ay dukançı. Bilýän bolsaň aýdaý haýsy dukana, haýsy şäher daşmaýada ýakyna. Ýetişdirip bolýan bolsa şakyna, 18 ýaş tapyp beräý dukançy. Ýetişdirip bolýan bolsa şakyna, 18 ýaş tapyp beräý dukançy. Hey dukançy, dukançy, 18 ýaş tapyp beräý dukançy. Hey dukançy, dukançy, 18 ýaş tapyp beräý dukançy. Gelinden ahalmary tezeli, tapıp bersin pulun taýyn rezeli. Satın alıp beğenirjek ejemi, yalvarýan men tapıp beräý dukançy. Satın alıp beğenirjek ejemi, yalvarýarym tapıp beräý dukançy. Hey dukançy, dukançy, 18 ýaş tapıp beräý dukançy. Hey dukançy, dukançy, 18 ýaş tapıp beräý dukançy. 18 ýaş tapıp beräý dukançy.